Şeytan aydıptır, bir adam salık bolsa, namazlı bolsa, edepli bolsa, yönü bahil bolsa, men şondan gorkamak, şonun umidim ba dipdir. O namazından da gorkamak, ibadatinden da gorkamak dipdir. Näme dip? Şu tayfası başka, nämesi başka dip, yüreğinde bahilçılığı var bolsa, men şonu bir gün yıkarın dipdir. Näme? Bahilçılığı gıybet ettirerin, şoňa içgaralyk edip töhmet ettirerin, iýdinden keplederin. Hiç bolmasa şoňa içgaralyk edip ibadatlaryny bozduraryn dipdir. Hiç bolmasa şeytan näme etýär? Sen namazyny okuýan, mescide baryp otýan. Onuň wagty bilen näme? Aýtjagy bir namaz zekat şaratdy diými? Ona özüň de bilip otýan. Ondan çürem onuň wagtyny da baryp berme, klasyny da baryp berme. Bu zatlara özüň bilýän diýip, ene şeytan da dereglik bilen ibadatdan näzir Hudaý tanylajak ýerden barnamalardan alyp alpdy da. Ine maňa diýeli Ebu Cehli ahlak. Fakat taýfan gurrunu bilen bol bereketden galmak musulmançylyk ahlakdan däldir. Musulmançylyk ahlakdan däldir. Musulmançylyk ahlakdan däldir. Ýaxşy eşitip galaýyn. Inhe Ebu Cehl aýdypdyr. Wallahi men kabul edýän hakdygyny dipdir. Taýfamyz başga kabul etjek däl. Ýedine düşek däl dipdir. Hudaý. Ahirki urunlaryny aýdyp oham inşallah eslemekde berýär. Ýene bir kafirlaň Mekke-i Mükerremeň adamlarynyň kabul etmedik gady. Bize iman getirecek dipdir bir tohorlary. Ýöne musulman bolsak, başga arapla bizi ýokuş görer, biz bilen muamele etmer, biz az ölürsa dipdirler.